Näme gürrüň? Zindigiň gürrüňi. Innema buistu ilen nasi kaffa. Rasulullah aýdýar. Şu mejlis nämeden üçin gurlup otyr şu mahal? Rasulullahyň dünýä gelen günleri we dünýeden geçen günleri diýip. Ştada sadaka müňlerçe hatym ruhuna bagş edildi. Allahu ekber. Muň bilen hiç wagt tamam bolmaly däl. Şu nur, bereket, iman, izzet, abyroý we Allaň razyçylygyny öýe gaşyn alyp gitmeli. Öýi nurly etmeli. Mesjidiň haýýady mydam nurly. Mesjidiň çy mydam nurly. Hala bir sadaka berilsin, hala berilmesin. Allaň öýi bu taýy. Öýümizi nurly etmeli. Haýýadymyzy nurly etmeli. Näme diýip bir gelin aglap dur. Ahunjan adamymdan haheş çekip öýe mahwara aldyrdym diýýär. Emma indi başyndan turzup bilemak diýýär. Ýadadyk ahunjan zendigiden diýýär. Ýadadyk bibereketçilikden diýýär. Eý hajy dädeler! Eý olakan adamlar! Eý ahunjanlar! Eý mollajanlar! Eý beýleki türkmen doganjyklarym! Her kim indi näjile bolup barýar? Doganyna dogany, bäş dogan, iki dogan, üç dogan, ýa amu. Är-heleý zendigi ýetip dur-da, hezar dert bar är-heleýiň arasynda. Ne doganyna aýtyp bilýär, Ne gelnejesine aýdyp bilýä, muň syryny saklajak dälbi? Muňa bir derman maslahat aýtjak dälbi? Muňa wah ballyjygym, wah doganjygym, sen beýtdirip ýaşap bäňmi? Gel saňa bir gowy maslahat bereýin. Bi ýok. Eý jemagat, näjele zendigi bolup barýa? Şu mahal özüň pikir et-de gör, öýüňde narahatyň bar, hemmämiziňkide bar. Kime aýdyp bilýäň? Hany obaň owadan ýaşululary? Hany mähelläň ol owadan ýaşululary? Hany şährimiziň içindäki elli-altmyş ýaşyndaky olakan täsilkerdeler? Hany il-günümiziň içindäki olakan adamlar? Nämäni maslahatlaşylýar size? Eý olakan adamlar, Allah üçin şu märekede sizden iltimas edýän. Indiki ösüp barýan ýaş oglanjyklaň gelleň tarapyndan Hudaý üçin iltimas edýän. Şyjak oglanjyklaň gamyndan çürim öz doganjyklaň arasynda bir ser esrary merdum saklaýan adam bol. Eý ýaşuly! 50 ýaş, 60 ýaş adam. Eý olakan düşümli, muhterem bazneşest adam. Elhamdülillah ulakan adam bolupsyň. Ýüzüň nuruny artdyrdyňmy? Allah ýakynlygyňy artdyrdyňmy? Il günüň arasynda mähebbetiňi artdyrdyňmy? Jan ogulla, jan gyzla, jan ýegençikli diýip, on ýyl, on bäş ýyl mundan ozal nurany ýaşulular bolardy. Näme diýip günbe-gün kemelip barýar şu il günümiziň içinde? Görünýärmi şo jür adamlar? Owadan-owadan ak sakgally, nurany ala selleli hajylar bolardy. Näme diýip günbe-gün kemelmeli şular? Eý jemaatlar näme diýip kemelmeli şular? Ço gabi ki ossar çeşmeş bebest, Devanta beşep şep hamanca ke hest. Ço gavi ki ossar çeşmeş bebest, Devanta beşep şep hamanca ke hest. Hezreti Sa'di näme diýýär? Gadym sygyr künji döwýänmişdik. Ohm sygryň gözüni daňýanmişdikler. Ohm sygyr aýlanyp künji döwýär da, sygyr pahyr hyýal edýär, bir ýaňa barýamyka diýýär. Aýlanyp duşa juwazyň daşyndan, ýag alýanyň daşyndan. Agşam bolýar, häzir-de öňki ýerinde. Pahyr hyýal edýär, öwe barýamyka diýýär. Häzir-de öňki ýerinde. Ertden tä agşama aýlandy-ha, öňküje ýerinden çykýar. Biz o jüre öňküje ýerimizden çykmaly däl. On bäş ýaşymyzdan farkly bolmaly. 30 ýaşa barýas, öňküden ýüz-gözümiziň nury artmaly. Gursagymyzyň nury artmaly. Içerilemizde esrar saklaýşymyz artmaly. Il-günümize haýrymyz artmaly. Beter-de, öýlenýänleň bir gamyny iýmeli. Çagyr ýanyňa, ýegenjigim, gel ikijiňize bir gürrüň aýtjak diý. Öýlenen ballyjygym diý, gel diý, bir zat aýtjak diý. Hemme kişi begener şeýtseň. Owwal Hudaý begener, Muhammet pygambar begener, ýaşuly begener, döwlet begener, millet begener, il-günümiz abadan bolar. Allah Taala dünýäňiz ahyratyňyzy edep bilen, yhtyram bilen durduňyz. Gaty kilimiň üstünde otyňyz, mükediň üstünde otyňyz, o dik duranlar häzir-de dur. Hudaý Taala mundan owadan oturmak jennetde hemmäňize nesip etsin inşallah. Hudaý watanymyzy emniýet etsin, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Ulamalarymyz milletimiziň agzybirliginden aýyrmasyn. Biziň 50 ýaş, 60 ýaş ýaşulularymyz gaty kän, hususan Gümmez şäheriň içinde. Il-günde bir gamyny iýen bolsun. Mydam özüniň deň-duşlary bilen patakda oturyp wagtyny geçirmeýän bolsun. Bir il-gün indiki ösüp barýan ýaş kiçileň gamyny iýýän bir gadym gowy ýaşululardan bolsun jan Hudaý. Hudaý gursaklaryny nurdan doly etsin. Gursaklaryndaky nurlaryny ýaş kiçilere geçirýän gadym ýaşulularymyz ýaly bolsunlar jan Hudaý. Hudaý Taala zindigiňizi bereketden doly etsin. Allah üçin nesihat aýtdym. Murady ma Murady ma nesihat budy goftim hawalat ba Huda kerdim u reftim. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ahiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemin.